Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Men köp batlattıydım yukarı huzaylarına, şu hukuk var urdan, yuridik fakültetlere saylap bir karamayan oğullarının. Cahili. Böyle korkuyorum sana takma. Buradan kutlu olsun. Veriyorsun. Надо имя. Мне не надо славы, честно скажу. Ну, что я от этого выигрываю? Я единственное, наоборот, ущемленно чувствую какой-то среди населения. Я не могу пойти, я не могу, как вы, пойти в ресторанчик, посидеть там, где-то налево сходить. Ну, не получается. На самом деле, не получается. Bir taraftan yaşantaşım var ve bayda var. Ondan sonra yekece günüm eşekler. Ületim var. Herkes var. Eştim mi? Yekece bayramdan geçsen tüm ülkeler götüründür. Geçsen tüm ülkeler götüründür. Geçsen tüm ülkeler götüründür. Bu oldu mu diyemem diye başlasın. 20 yılgaz. Tövbe ona. Tövbe yani 20 yıl on sonra benim işim imkanı. Men daha başlı doğru var. Ne biçim aytmanlar? Men ona tavsiye verdim ha. Yedi hamız bir haramzadeler. Ya da işten ayır. Men nasıl baracağım? Hükümet saat yalı istemez onu hükümet olmaz diyor. Hangi ödüm tercih? Ben çok yedi hamız bir yol ayırıyor. Harraf diye. Gadırlı dinleyiciler, biz size häzir Maral Sadakowanyň medeniýetiň bolmalygy atly gepleşigini eşitdirýäris. Yılın neticelerinde de yapıp kışın memeti kelletiklerim kadar işten başlatman olar. Akmaklykda ödün beder niçeler kellesini saran peşine degmez. Mawtumuly 18-nji asyr. Awada medeniýet tepdeligi geçirilýär diýen habar eşitip medeniýet diýen söz onuň manysy hakyna pikir öwürdim. Türkmen diliniň 1960-njy ýylda çap edilen sözlüğüne bu söze şeýle düşündürüş berilipdir. Medeniýet adamzadyň önümçilik, jemgyýetçilik we aň düşünjelilik bilen gadanyň üstünlükleriniň jemi. Medeniýetleşmek sözü bolsa şeýle düşündirilýär. Bir neme medeniýetli bolmak, medeniýetliräk bolmak, medeniýeti düşünjeligi artyp başlamak, medeniýetli bolmak. Medeniýetli diýen söz bolsa türkmen diliniň sözlüğüne aýdylmagyna görä medeni taýdan ösen, medeniýeti bar, edepli diýen manyny berýär. Edepli diýmek menim pikirimçe yalan sözlemezligi, il emläne il rumazlygy, çağalaryň naçarlaryň hakyny iýmezligi we beýleki gowy ahlak häsiýetlerini öz içine alýar. Bu düşündürüşler meni bir neme oýa watyrdy. Bizde medeni çäre diýilenne soňky döwürde bir hili dawara şowhun, aýdym saz, yalan propaganda agdyk gelýän ýaly. Has dogrusu ýalňyşmaýan bolsam bizde garaşsyzlyk ýyllaryny medeniýet ýa medeniýetiň bir elementi diýip görkezlen zatlaryň köpüsi medeniýetsizlige has ýakyn. Aydaly türkmenni öwünçöňlük hiç wagt gowzat ýa medeniýetlilik hasaplanmandyr. Özüni öweniň tanapy çüýrük diýilen sözem şondan aýdylan bolsa gerek. Emma biziň medeni çärelerimizde öwünçöňlüğüň hut gözü çykarylýar. Onu da bir adam iň ýokary wezipäni eýeleýän başga kişi özüni öwmekden başga hiç bir ýytyar bermeýän şöhratparaz kişi iň medeniýetli adam hökmünde öwülüp arşa çykarylýar. Türkmenistanyň gahrman diýen ady ikinji gelek dakylmagyny teklip edýär. Men teklipim gollaýanyzmy adamlar?
Öňkü prezident watal ödünüň beýle ögülmezligini iň bolmanyna yalanlanam bolsa haýyş eden boldy. Özümden toplap, ay men şu öýärne bolýyn, şu bir bilen ýemem. Men arzyda diýdim. Meni men ýurdum. Siýasat bilen, siýasat bilen gollu bermeli. Emma bu prezident welin beýle sypaýçylygy asla bilen ok. Ol köçeden geçenne ýollary ýapdyryp, halky köçede medeni çäre geçirenne de ya öýdi bir ýere baranny çağalary çenli daňdanyň köçätirip adamlary aş susuz daňyp zanly diýwar edip görülmedik ejide ganymlyk edýär. Eger biri dünýäwi hukuk döwleti diýilýän bir ýurtda prezident bolup Tomsun ortasyna ıssy epgegiň içinde medeniýet tepdeligi diýip uly kiçi diýmän bütün halka adar ýamanly berse, bu eýse medeniýetlilikmi? Ya bolmasa demokratik diýilýän döwletde ýekece de garaşsyz gazet jurnal bolmasa, bar metwot organy toty ýaly bir sözi arkadagy şöhrat diýip gaýtalasa, eýse bir medeniýetlilikmi? Türkmen halky inni 1991-nji ýyldan bäri formal taýdan garaşsyz ýurtda ýaşaýar. Emma hakykatda welin bu ýurtda diňe bir adam, belki de diňe prezident garaşsyz we galan hemme kişi garaşly. Minister bolsun, häkim bolsun, baş prokuror ýa Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy bolsun, parky ýok. Nowat emirlarlaryň bar diýen ýaly bir gün hökman gapana düşýär, türmäge gidýär. Garamayak diýilýän adamlar ekin eksin, ya mal baksın, yarım ağaç. Muallimler, saglyk işgärleri, men spesialistler inni satyjy boldy. Adamlar käte satyjy biziň ýurdumyzda alyjydan has kän diýip diýrenýärler. Türmeler her bayramda amnistiýa bolsa da gowdap boşap baranok. Üstüne gıymıllan uğruna da para vermeli. İşsizlik zararlı onlar çömün adam yurdu terk edip gitti. Emma prezident milyardlap dollary 10. dereceli guruluşuklara yok bağıtı bar etsek olyan medeni çärelere soğuruyar. Halka adamlara dinç almaga may veren ok. Çağaları, okuçuları okudan koyar. Bular ne medeniyetlilik mi? Ödüňe garaşly, ödüňden hantama adamlara giýje günler ödüňi öwdürip, şol öwge ananmak, boş sözlerden lezzet almak medeniýetlilikmi? Bu zatlary ne ýurt içindäki medeniýetli türkmenistanlylar, ne de daşary ýurtlardan gelen edepli mihmanlar medeniýetlilik ataplaýar. Emma olar ýurdun içindäki halkyň öýüne gerek gelende gorkup, daşadan gelýänler hem diňe edep üçin dillerini saklaýarlar, seslerini çykarman dymýarlar. Ýazyp döwründe menniýen medeniýet işgärleri waspçylara, köşk şahirlerine öwrüldiler. Şeýdip olar bir adama yaranjak bolup bütün iýiliň medeniýetli adamlaryň gözünden düşdiler. Inni türkmen medeniýetini prezidentin özüniň hem aýdyşy ýaly gözlenip okulyan kitap ya makala ýazýan ýazgy, jurnalist ýok. Bilet üçin nowata durulýan kino, oyun döredilen ok. Emma yine waspnama talap edilýär. Professional sunwata däl, şeper höwesçöňlügi, öwrenjelere, 200'lik pursat paraz waspçylara bayrak berilýär. Hawa, men medeniýet sözi hakyna oýlanyp, medeniýetsizlik diýilýän zat barada pikir etdim. Ol türkmen diliniň sözlüginde şeýle düşündirilipdir. Medeniýeti ýokluk, medeniýetiň bolmazlygy. Döredizlik ýolbaşçymdan, ömrümüzün ýolbaşçysam, watanymyzyň ýolbaşçysam, ýeke tag arkadagymyz siz. Şu ýurdu dünýä parlak ýyldız eden siz arkadagymyz. Şu ýurduň sunuwadyny dünýäň zöhrü ýyldız etdiňiz arkadagym. Biz her gedek bidewler bilen diýdarlaşaňyzda bu ýytancymyzdan aglaýar. Olar siziň ýyzyňyzdan bir kişiňe galyşyny görýär arkadagym. Hostar, hakyky hostar arkadagym ýerden turup bir atyň ýanyna aýlanýan welin bir hili töňmür qanatlanan ýaly, uçýan ýaly diýen sözüňizi men ýaşlarymdama aýtýan arkadagym. Sizden eşden, sizden öwrenen, sizden alan ýörelgämi şu ýaşlara öwdedi aýtýan arkadagym. Şundan guly bize hormat barmy? Şundan guly bize tiýleg barmy? Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun arkadagym.